The Simpsons multiserialının bir bölümünün Donald Trump'ın prezident bolmagyny öňünden görendigi çak edilýän senaristi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 2028-nji ýylda geçiriljek prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmak niýetiniň bardygyny ma'lum etdi. Emmy baýragynyň eýesi Dan Green'i meşhur The Simpsons multiserialyna şol sanyna geljegiň barty atly bölümde işläpdi. Şol bölümde Lisa geljekde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti bolýar we prezident Trump tarapyndan goýup giden budjet krizisi barada gurrun edilýär. Bu waka şondan soňra multiserialyň öňden görjüligi baradaky gurrunlarynyň döremegine sebäp boldy. Green'i öz wideosyna özünden yglan edilen adam diýip atlanyrdy we siýasat çykyşlara geçdi. Şeýle hem ol ähli umumy saglygy goraýyş ulgamyny we progressiw özgertmeleri gollaýandygyny belledi. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agda bolun. Habarlar, täsirlikler, videolar hemmesi türkmen portalla. Bize agda bolmakly unutmaň.